Uğur boyu Nire ve onun umumu Türkmen ve Türk dünyasının tarihinin geçmişinin şekillenmesine näme ehemmiyeti bolup biler. Gelin Uğur boyun sözün önüne bir tere deyleyin, ol iki bölümden turuyar. Uğur ve boy. Uğur demek, qawu demek, ongot demek, İngiliz sözünde ona perfect deyler ve boy demek hem gani ve doğruluğu birbirine bağlaşan bir milletin bir aralıkta, bir uzunlukta bir yerde yerleşmelerini deyler. Edil oğuz sözü yanak. Oğuz demek hem iki bölümden turuyar. Ok ve uğuz. Ok demek ki şu ok yay, umuman atlayan oklar ve uğuz demek yine deni ongot qawi perfect diyen manini veriyor. Onu bu ikisinin bir bağlanışı vardır. Onu geleceklerde görmederiz. Öyle bir yerde gelin Uğuz boyun önüne gelelim. Uğuz boy nereden başlayar ve nereden kutarıyor? Uğuz boy bugünkü Daşavuz vilayetinin gayrı yanlarından başlayıp Hadara taraf Amıderya'nın akyan uğru olan Amıderya tarih boyunca 7000 yılından anırda elmadama Hadara akıptır. Öyle 7000 yılından berde en çemegerek öz akağı uğrunu Hadar ve Oral şu iki köyün arasında çalışıp duruptur. Ve şu çalışmadan adamların göçemesine eltip baran. Ural köyüne gelsek, Ural köyü bundan 8000 yılın sonlarına, 7000. yılın başlangıç yıllarına Ural köyü emele gelyer. Onun anırda Ural köyü bolmadık ve Sırderya da olsa olam Hadar okuyan kabir milattan son yazıcıların ayçına göre ortaça 400 kilometre Uğuz boyun ve Sırderya'nın aralığı Hadar okuyan aralığı olan. Şu sebepten Uğuz boyu bilen Sırderya'nın Amıderya bilen umuman Sırderya'nın diysegem olya Türk dünyasına olakon ehemmiyeti bolondur. Kobinne umumi dille mana Ceyhun bilen Seyhun'um diyarlar da. Ceyhun bilen Seyhun iki yankı Amıderya bilen Sırderya ve kâvir köplenç ona Maveral Nehrem diyarlar. O yerde esası Türk dünyasının başlanmasından olakon ehemmiyeti bolan. Esasen Uğuz boyu. Umuman sözüme qaw düşünüklü olar yani ida qaytmalı olyar. Yani sonku bu zatıradan bu körünleri iderlap qaytmalı olyar. Sonku bu zatır umuman deyilyer 115 min yıl bundan ön başlayıp 11.700 yıl bundan ön sonlayar ve onun sonlamağı adamlardan umumi dayhançılık, ekarançılık medeniyetinin başlamağına eltip barıyar. Öyle bu zatırın en güçlü devri 18.000 yıl bundan ön sonuna çatyar. 18.000 yılın sonlarından başlayıp yavaş-yavaştan yer şarını batırıp yatan buz gatlakları eremek bilen bolyarlar. Umuman sonku bu zatırda yer şarının %32 törümünü buz batyar. Demek Hadar'ın gayra taraflarının gayra Antarktika oryanca umuman buz hattında, buz donoklarının hattında olyar. Yöne olayım, bizim bugüllerimizde dani donoklar var. Ol Antarktika'da, ol bu zamanlar yersinin 12%'ını batırıyor. Ve şu 12%'de dani yer şarının 65% sulukları şu tayda beklentiyedir. Ve bakın görün bu zatırda ne kadar suyu o buğular önüne taklak kalalığına çaklasa bolar. Şu sebepten denizlerin suları aşağı
çöken sebebi onlardan çıkan çığırların yağış bolup gideni ýerine öwrülip gelmedik, buz gatlaklaryna doňup galan. Şu sebepten buz asyryny umuman ýer şaryndaky deňizleriň derecesi adından 125-130 metr aşağı kaçan. Oli Hadara gelsek köprek kaçandır sebebi ol yer şarının gayraqı bölümüne yerleşen için ve köl bolan için onun aşağı çekme derecesi yukarıda olan bolanlar ayrı denizlerden. Ve biz bu yerden çaklayabiliriz ki eğer dani Sırderya ve Uğuz boyu ikisem Hadar okuyan yani onların boyu buğunkiden hasem uzağırak hiç olmanı 400 kilometre uzak bolandır demek. Ortaça uzunluğu bu asır zamanında bugünkülerinden kette uzunlukları bolandır. Amı deryanın Uğuz boyu arkalı Hadar'a akan ýerini bugünler hem Google Map'ten kıyınçılıksız görüp ve idarlap bolýar ve ol bugünkü Hadar şäherçeti Çeleken şäherçetinden Hadar'a okuyan ve ankatlık bilen anlap bolýar ki Çeleken şäheri bir ulukon deltada yerleşen, ol delta hem şu Uğuz boyun Hadar'a okuyan deltadıdır. Bu zatırın devamında bir ulu delta olan gök, kamışlı ve kuşlu türlü hayvanların ve balıkların tohumlan ve köpelen yerleri edil bugünkü Volga yanak. Volga olsa bu zatırın devamında ol katlak buğuların aşağına kalan bir toprak oluyor. Sebebi buz asırında yer şarının takırlıklarını, buz katlakları basıyor ve käbir yerlerde onun katlaklarının beyikliği 120 ve 150 metrenin aralığına da barıyor. Ortaça 100 yıla çeken buz asırda adamlar için en yaşamanı oňat yer Uğuz boyu oluyor. Sebebi birinci bir takır çökek yer bolup mülayim nokotlar bolýar adamlar için yaşamanı. İkinci olsa günörtedäki tokoyluklardan ve demirgadıktaki buğuluklardan arada bolmagy sebäpli ol günörtedäki tokoyluklardaki yırtıcı hayvanlardan ve demirgalıktaki doňok buğulardan kaçıp yaşamanı bir oňat yer bolýar. Çünkü adamlar o zamanlar tebigatın öwünne gatyr ejiz bolandyr sebebi hiç ýyly goraýyş enjamlary we önümleri bolmadygy sebäpli. 18.000 ýylyň soňlaryna 17.000 ýylyndan öň başlaryna buğulukların eremegi bilen suwluk köpelýär we täze arnalar, akhawalar, deryalar emele gelýär, çeşmeler. Umuman bugünkü Volga derýasyndan başlap günörte tarapda Türkmen täherany arkalap duran Demavand dağlaryna deň onlarca çeşmeler, akhawalar, arnalar we deryalar emele gelýär. Bu suw bolçulugy bolsa Orta Aziýada boz toprakların emele gelmesine elçer, boz suwly ve öri meydanların köpelmesi, ösümlikler ve otların ve meyvelerin köpçiligi, türlü iri şahly ve awnyk şahly malların pilmahmytlardyr, diýerler, ýylkylardyr, kulonlar ve ýene iri şahly mallar, inekler ve öküzlerin köpelmegine eltip barýar. Bu bolçuluk adamzadyň hem durmuşyna oňoý täsirini ýetirip adamzat hem köpelýär. Oli 14.000 ýyl mundan öňler buçuluklar gaýrada da Hadar'ın gayratyna da ýuwaş erep başlaýar. Bu buçuluklaryň eremegi bolsa Volga we onuň töweregine
gatyr batgalyk, bataklyk we suwluk meýdanlar emele getirýär. Bu suwluk meýdanlaryň emele gelmegi bu uly şahly mallaryň we kiçi şahly mallaryň hemmetiniň bugünkü Ýewropa tarap gitmelerine bewet bolýar. Sebebi ol mallar Ýewropa tarap geçirilmeýärler we bu sebepden hem Orta Aziýada köp bolçuluk bolýar. Otçuluk meýdan, boz meýdanlar, öri meýdanlar we mallaryň köpçiligi bir 4-5 müň ýyldan dewam etýär. Ýöne o ýyllaryň dewamynda bulduklar erap ýoş-ýoşdan demir gadaga tarap süýşýärler we uly şahly mallaryň umumyň demir gadaga tarap süýşmegine alyp barýar. 12.000 ýylmyndan hadaryň gaýry ýündäki bulduklar erap gutarýar we onuň eremegi bilen ýuwaşlyk bilen gurak topraklar emele gelip başlaýar we haýwanlaryň Ýewropa tarap gitmegine mümkinçilik görýär. Şonluk bilen 1700 ýylmyndan bu datyry soňa ýetýär we ýuwaş-ýuwaşdan Orta Aziýada tebigat guramak bilen bolýar. Sebebi bular erap gutarýar we köp arnalar we çeşmeler guraýarlar. Bu suwa hawalarynyň köpüsiniň guramagy bosa bolçuluk döwrüne o köpelen haýwanlaryň we iri mallaryň köpçülikden garalmasyna etip barýar ki, oňa dany Holocene diýerler ingilis dilinde, ýani köpçülikden haýwanlaryň garalmasy başlanýar 11500 ýylmyndan we köp haýwanlar garalyp adamlar üçin aw bolçuluklary kemelýär we adamlar aw ýerlap aw ýerine düşüp uzaklara gitmeli bolýarlar. Bu uzaklara gitmeklik sebep bolýar ki, aýallar bir ýerde otursunlar we ekrançylyk medeniýetine başlatyrlar we erkekler aw ýerlap uzak aralara gitmege mecbur bolýarlar. Bu uraklyk gitdikçe dewam etýär. Şoň üçin ekrançylyk hem Orta Aziýada kän bir önüm berilmeýär. Oň üçin adamlar 9000 ýylmyndan başlap haýwany ekdedip, haýwany ähli edip başlaýar. Kiçi şahly mallary ekdeleşdirýärler we olary hem taýhançynyň gatlary bilen iýmit bolçulugyny köpetmek üçin ullanyp başlaýarlar. 8000 ýylmyndan gurakçylyk beter ösýär we 8000 ýylyň soňundan Orta Aziýada çöllükler emele gelmesi başlanýar. Bu emele gelmek Afrika kontinentiniň gaýra taraplaryndan Atlantik okeanynyň gyralaryndan başlap Orta Aziýanyň hadaryň günnogor tarapyndan ýuwaş okeanynyň ýakynlaryna den uly çöllük umumyň udynlygy 13.000 kilometrlik çöllük emele gelýär. Bu emele gelen çöl wata toprak üýtgemelerini eltip barýar we uly hem kiçi gyrlyklaryň, egillikleriň, petlikleriň we beýiklikleriň emele gelmegini eltip barýar. Bu beýikleriň düýbinden yer atyndaky çägeler süýşüp, o çägeler wata dürli tufanlar, şemallar we yerleriň netijesinde göçüp köp ekrançylyk we ýaşaýyş meýdanlaryny çäge gatlaklary batýar. We 6000 ýylmyndan başlamagy bilen ýer şarynyň ıssylyk derejesi hasam göterilýär we klimatologiýa ilmleriň aýtmagy boýunça tutuş 6000 ýyllyň dewamynda ýer şarynyň hawa ıssylygynyň derejesi bu ikisinden 2 derece ýokary bolýar. Diýmek ol gaty bir ıssy hawa bolýar we ol ıssylyk hawalarda çöllükler hasam ösmegi bilen adamlar ýuwaş-ýuwaşdan o çöllüklerden we suw ýetmezçiliklerden göçüp suwlukly boz topraklar, suwly topraklar göllep çar ýani göçmekligine sebäp bolýar. Şimdi basa bugünkü görüňüz uwuz boýa gaýdyp gelýin.
Oğuz boyu umuman 7000 yılından başlap oğurni Hadar bilen Ural köylü arasında en çemegedek çalışıyor. 7000 yılından önkü toprağın üyüt kömekleri ve çöllerin emele gelmeklerinin başlamağı bilen çokukluklar emele gel. Bu ilkinci gedek Ural köylü emele geliyor ve Amderya öz oğurni Ural'a taraf attırıp hem Amderya hem Sırderya ikisem Ural'a koyup başlayarlar. Öyle 7000 yıllıktan anırda Ural köylü bolmadık. Sebebi bugünkü Ural'ın su teylerine o yerde 9000 hatta 10.000 yılının yaşayış illeri, adam toplumlarının yaşayan kervantaraylar ve adamların bolan illeri var. Bu iller 7000 yılının Kutoriyar yine bir zat 7000 yılından başlap bugünkü Amderyanın Ural'a uyan deltasında adamların yaşayış illeri var, cayları, ekrançılık eden illeri ve bir devam etiyerde 5000 yılından öne kadar sebebi 5000 yılından başlap Ural'ın su derecesi katı pete düşüyor ve Hadar'ın su olsa beygelyar, kalyar. Veli Ural doğulu kutormuyor. Sebebi Sırderya henidem Ural'a uymasını devam ediyor. Şunun bilen 4000 yıllarının ön sonlarına kaytadan Amderya Ural'a uyup başlayar, geliyor, devam ediyor da 2700 yılından öne kadar 2700 yılın sonlarına kaytadan Uzvoy süvülen Amderya Hadar'a taraf evriliyor. Demek ki 700 yıl milattan ön sonki yıllarına. Indi bundan sonrasa yazgılar var. Şu yazgıları iyilap haçan Amderya'nın Hadar bilen Ural aralıkta oğrunu çalıştırığını idarlamak oluyor. Birinci olsa Hindi tacirlerinin meseleni idarlap oluyor. Sebebi Hindi tacirleri 2600 yılından önden başlap Nav arkalı öz sevda haritlerini Oğuzboy sübülen, Hadar'ı sübülen Karadeniz'e ekdellerinden yazarlar. Demek ni Oğuzboy Yipek yolunun bir olakon bölümü olupdur ya Avrupa'ya gitmek için. Ve yine bir tapıncıdat ol 2500 yılından Karadeniz'de yatalyan nağular bugünkü nöksen tapılla demek ol Oğuzboy bilen nökse deyin gelen olmağı katı mümkündür. Ondan sonraki yazgını İskender Zülkarneyn'in tarihinden okap bolýar. İskender Zülkarneyn 300 yıl milattan ön Amderyany bugünkü Awganistan'ın serhetlerine yakın bir yerden böğütüp geçenen bolsa bir neçe ofislerlerini vazifelendirýär. Amderyany idarlap, onun nire guýanyny öwrenmek ve onun teoreğindäki ýagdaýlary bilmek üçin olar bir neçe aýdan soň öwürlük gelýärler we İskender Zülkarneyn'e şeýle diýýärler ki hem Amderya Oğuzboy üstü bilen hem de Sırderya ikisi tane Hadar'a sularını boşaltýarlar diýerler. Ondan soň kıyadu 200 yıl milattan ön Grek Yunan siyasetçileri ve yazıcı geograflarından kalan olar Patroklos ve Strabo'dan kalan ikisi tane Orta Asya'nı aylanýarlar ve Asya'da da yaşaýarlar. Ve olar öz yazgılarına hem Amderyanyň Oğuzboy üstülen ve hem Sırderyanyň ikisinin Hadar'a guýanyny ýazýarlar ve onun guýan agıllarynyň bir-birinden ortaça 400 kilometr aralygy barlygyny ýazýarlar.
Ondan soňky ýargy ýene-däni Grek Yunan geograflaryndan bar Pomponius Mela Orta Aziýada bolýar we Orta Aziýanyň nakşasyny çekip o nakşada dany uzwoý üstü bilen Amderya Hadara guýanyny görkezýär we Sırderyanyň mota Hadara guýýar, ýani Garaboğaz üstü bilen guýýar diýip ýazýar we Garaboğazda basa öz ýadygyny Spisiya köl diýip adlandyrýar we Sırderya oňa guýýar diýer. Ol uz boyun adyny hem Okus diýip ýazýar. Görün bakın bu Okus nähili Ogus söze ýakyn bir söz bolup durýar. Ve Vambri hem Bukhara adlı kitabının 27. sahifatlarına şu Okus sözü, Ogus sözü yakınlık üstünde durup ve onun üstünde hakkında sözleyer. Şimdi gelin sözümüzken köpürlük durmaylayın umuman Arap, Fars ve Türk yazgılarına Amderya öz uğurunu Hadar bilen Oral köl arasyna çalşyp durmasy hakynda köp ýazgylar bar, olaryň hemden aýtjak bolsa çeker. Ýöne umuman bir jemleýici netije ýetip bolýar. Ol hem şuki 700 ýyl milatdan öňden başlap ta 500 ýyl milatdan soňa gadar Amderya öz suwuny Hadara boşadan Demek 5-nji asra kadar Hadara guýýar, ondan soň uğurny ütgetýär Urala tarap, Urala guýmagyny dewam etdirýär ta 10-nji asryň ortalaryna kadar we ondan soň ýene-de başlaýar uzwoý üstü bilen Hadara guýmagyna 10-nji asryň ortalarynyň başlap ýene 300 ýyldan hem artygyrak zaman Hadara guýmasyny dewam etdirýär we 16-njy ýylyň ortalaryndan başlap Amderya gaýtadan Urala guýup başlaýar we bu Urala guýmasy ta biziň şuwlarymyza kadar dewam etýär. Bu Amderyanyň uzwoý arkaly öz uğurny Hadar bilen Ural arasyny öz uğurny çalşyp durmasy we ýene bir ýagdaý Sırderyanyň Seyhunyň uğurny çalşyp durmasy bularyň barysy biziň Türk dünýäsiniň taryhyna uly ähemiýeti bardyr we onuň göçümliklerine olaryň ýyllarynyň gurap we akyp durmasy olakon ähemiýeti bardyr. Biz onu bilmesek Türk tarihini izarlap bilmez. Gelin bugünkü gurrugumda dediği yerde otoroyluyum. Sözümüzün sonunu buna hem aýtmagy ýerlikli bilýärmi ki, ol hem Mars Marrih gezegeni bilen bagly, ona Türkmen diline daň ýyldyzy ýa ömürdaýy ýyldyzy diýilýär. Ol ýyldyzda gelecekde adamzat göçüp o ýanyna yaşayışa devam ettirmeye pikirlenýär we ilki adamın yaşap başlajak ýeriniň adyny hem şo ýerde Uzwoy goýdular. Uzwoy wali diýip Google search etseňiz, onda Uzwoy Mars ýyldyzynyň üstündäki Uzwoy'un ýerleşen ýerini görersiňiz. Indiki ýazgylarymyzda bolsa, olaryň nire göçenligi we nähili hökümetlerden ýa nirelerine gurulyklar hakynda gurlar. Biri soraklaryňyzy bolsa ýazyp duruň we komment we tefsir ýazmagy hem ýatdan çykarmaň. Dinleýäniňiz üçin sag bolun.